Bular yzyna gitýärler. Kerwen yzyna gitýär. Indiki ýyl bolýar. Pygambarymyzyň näçilenji ýaşy? Altmyş ikilenji ýaş. Pygambarymyz altmyş ikilenji ýaşda haja gitýär. Inşallah ol öwde gürrüňi geler. Eý jemaat! Şo kerwende şo ýyl haja gelipdir-da. Nagt gowy adammyşdyk şola. Musulman bolan Resulullah sataşan ýylymyz hajymyzda bitireýli diýipdirle-de. Içinden puluny tapyp, ýoluny tapyp, ugruny tapanda gaýdypdyrlar. Haja barypdyrlar. Haj wezipelerini bitirelip, o ýaş oglan ýokmuşdyka içinde. Güýji ýeten nädir, maly ýeten nädir? Näme boldy gürrüň? Şu hoşlaşyp giden kerwen Pygamberimiziň mübärek altmyş ikilenji ýaşynda Pygamberimiz haja gidende Minäde daş atylýan ýerde şo çadyrlaryň döwreginde Bir kerwen Resulullahyň ýanyna salama gelipdirler. We kalu ýa Resulallah, nahnu benu Ebze. Ýa Resulallah, biz Ýemenden gelen kerwen diýipdir. Ýemenden gelen kerwen diýipdir. Musulman bolan ýyly haj kökgeldi gidipdirler-de. Eý jemaat, Resulullah näme diýen bolsa gowy. Eý jawan dostlar! Eý ýaşajy oglanlar! Eý türkmen doganlar! Resulullah näme diýen bolsa gowy? Gala lehum Resulullah sallallahu aleýhi we sellem owwal aýdanda şuny aýdypdyr-da. Ma fa'alel gulamul lezi atani Şu meň ýanyma bir ýaşajy oglan ýortup gelipdi, şoň haly näjere diýipdir. Ma fa'alel gulam ellezî etâni Siziň kerweniňiziň içinde bir ýaşajy oglan bar diýipdir. Şoň haly näjere diýipdir. Gowja gezip bärmi şo diýipdir. 62-lenji ýaşynda ha pygambarymyzyň. Eý ulakan adamlar! Eý jowan dostlar! Eý aýal we erkek doganlar! Şol ýaşajy oglan nämedir, gowumy haly diýipdir. Nätdirip kesip-ä diýipdir. Galu ýa Resulallah, ma ra'aýna mislehu. Ýa Resulallah, o tüýsli adam ýok diýipdir. O jür adam göremzak diýipdir. Saýlanyp dur diýipdir. Bir perişde sypat bolup, ýalpyldap gezip ýören bolmaly. Resulullahyň haýyr-dogasyny alan oglan da bir pul, mal-da bölüşik bolanda diýipdir. A sen şu gözi gyýagy bilen gözlän akdym diýipdir. Mende galamaýyn diýip, Suwumsyzlygy-da düşenak diýipdir. Süsseklik-de aýdanak diýipdir. Ýalpyldap çyk gezip bä aramyzda diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Iki zat aýdypdyr. Elhamdülillah. Bula bir zat. Iki zat aýdypdyr. Biri näme? Ýagny bu kerwen sataşyp dur Resulullah, gürrüňleri şu ýaş oglan bolupdyr-da. Pygamberimiz aýdypdyr, Elhamdülillah, Hudaýa şükür sag-aman gezip beren bolsa diýipdir. Ikilenji aýdan kefi näme? Inni la arju en yemute jemi'an. Inşallah umyt edýän şo ýaş oglan şu dünýeden geçjek bolanda algy-bergisi bolmany, zat-jazlary ýygnagylja, namazy okygylja, zekaty berigilje, şu dünýäň galmagallaryndan ýygnanypjyk iman menen dünýeden geçer inşallah şo diýipdir. Inni le arju en yemute jemi'a. Jemi'a diýdigi, eý ahunjan mollajanlar, bu tada jemi'a, ýagny ýygnanypjyk üýşügilje gider diýipdir. Inni le arju en yemute jemi'a. Pytraň Ohm oturan kerwen aýtdyr, Ýa Resulallah, Üýşügilje, ýygnagylja öler diýýäniň näme bolýar diýipdirler. Ohm Resulullah näme diýipdir aleýhissalatu wessalam, Teşagab ehwauhu we humumuhu fi awdiýetid dünýä, felealle ejelehu en yudrikehu fi ba'di tilkel awdiýe, fela ýubalillahu azze we jelle fi eýyiha helek. Onda bir adam bolar diýipdir, algy-bergisi-de kän, zady-da kän, näme-nämedigini bilenak, mallary bergisiz, kazalary algysyz, şu dünýäň merizi bolup geçip gidip, Bir ýerde-de ölüp galyp bir, ýa öýünde-de bolsa näforum mal, algy, bergi, oglunyň hakyny berenak, heleýiniň hakyny berenak, doganynyň hakyny berenak, ürkütýän adamlar bolýandyr. Şo şolardan bolmaz diýipdir. Men aýdýanym şu diýipdir. Zekaty berigilje, maly jemi-jurja, tekmiljek gider diýipdir. Eý jemagatlar! Ahyrul emr, bula ýene kerwen hoşlaşýar-da. Felemma tuwuffiýen nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Tä Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam biwefa dünýäni äpberýär. Şo ýaş oglanyň gürrüňi haby. Resulullah aýryldy diýip dünýä eşdilýär. Aleýhissalatu wessalam. Bir topar Jeziretil Arapda, Ýemende bir topar musulmanlar näme bolýar? Dinden çykyp gaýta kafir bolýarlar, murtet bolýarlar. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh jeme jürleýärdi dünýe musulmanlary. Halife Resulullah aleýhissalatu wessalam agyr mes'uliýet Resulullahyň ýerinde yslam ýörisin diýip şolar jeme jürleýär. Ohm eşitýär, Ýemende-de şo bir toparlar dinden çykjak bolupdy. Eý jemaat! Irtedde men irtedde min ehlil Ýemen. Fekame zalikel gulamu fi kawmih. Fezekkerehumullahu azze we celle vel islam felem yerci' minhum ahad. Ohm ýerli-ýerden Resulullah aýryldy diýip bir towar adamlar gaýta kafir bolup başlapdyrlar ha dinden çykyp. Aý Resulullah ölen bolsa bize şo din-de gerek däl diýip. Ol ýaş oglan nätipdir? Obasynda minberlere çykyp fat wagyz bermäge durupdyr. Eý jemaat Allany ýatdan çykarmaň! Eý jemaat musulmançylykdyr! Eý jemaat Kuranma! Eý jemaat Resulullah tabşyrdy diýip zähmet çekipdir. Şoň obasyndan, şoň taýpasyndan bir nefer kafir bolmandyr-da, ýaňky ýaş oglanyň yhlasy bilen. Felem ýerji minhum ahad. Begadyr obasynda nesihat edipdir, ýaňky ýaş oglan-ha. Öýünde laf urar her kim, batyr savaşda bellidir diýýär Magtymguly işan. Öýünde laf urar her kim, laf diýen gürlemek-a. Keplände her kim kepleýär diýipdir, gürleýär diýipdir. Men-de özüm bilýän, men-de özüm näme diýip diýipdir. Batyr savaşda bellidir. Çyn batyr adam meýdanda bellidir. Musulmanlaryň gamynda bellidir. Musulmanlara zähmet çekende bellidir. Musulmanlara ýüregi ýananda bellidir. Ýöne kepläp goýmaz diýipdir. Bu gürrüňli-de ýöne gürrüň bolup galmasyn. Hususan, eý jowan dost, ikimiz ýagşy belläýli. Ýaşula bir doga edip oturmasa näme elinden gelsin? Näme elinden gelsin? Ikimiz gaýrat etmeli. Gör bu oglany Resulullah dünýeden geçende obasyndaky adamlar kafir boljak bolanda nesihat edip bir nefere öwrülmändir-de. Hezreti Ebu Bekr Syddyk sorapdyr, Şo ýaş, ýaşajyk oglan nätdi obasynda diýipdir. Ozal pygamberimiziň ýanynda barmyşdyk-da Ebu Bekr Syddyk-da. Oňam Ebu Bekr Syddyk bir ýemenli bir adam goýupdyr-da halyfa wagtynda, nama ýazypdyr, şo ýaş oglanyň obasyndan bir nefer kafir bolmady diýipdir. Şo ýaş oglanyň özi zähmet çekdi diýipdirler. Öýünde laf urar her kim, batyr savaşda bellidir. Ine, Wefdi Tujib diýýär bir kerweniň adyna, Ýemenden gelen kerweniň muhteserje we muhteserje dersleriniň gürrüňlerini hyzmatyňyza ýetirdik. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nury imandan doly etsin inşallah.